ilkin söýleň ýaltyýardygarlygyna. Ziyaratdan soň. Sensiz ýaşap berin, gözüm yumamak. Dilimde gürläp dur, şükür dymanok. Urup dur elbette yürek duranok. Urýar diýip bolýan bolsa elbette. Aýyllaryň çaňy oňa siňipdir. Hatda gowuruň da ýere çümüpdir. Adyň dirilikdek ömrü siňipdir. Sensiz ömür diýip bilsem elbette. Arzuym, hyýalym öýüňde goýdum. Onu seniň olan günlemde goýdum. Yakmakdan, doymadyk ömrümden doydum. Ömür diýip bolýan bolsa elbette. Hawa, ömür, yanan bagdek diýmeseň. Ömür warmy, bir söýlüp söýmeseň. Dirlikmi öýüňde duýmasaň, diri diýip bilsem elbette. Ağlap galyp, gülüp jahandan gitdi. Yüregimde galyp, gözümden gitdi. Akbar söwdasyny iş öňden bitdi, söwda diýip bolýan bolsa elbette. Berge watdy kalbyň düzen söwdasy, sowruldy çägesi, oýrandy daşy. Sen bugünden şu günem mar peýdasy, peýda diýip bolýan bolsa elbette. Ýaşap berin, alyan demimi sanap, ynjalyk ýok, yaran sarkyp durganap, günni güneş doýar aýyny gynap, doýar diýip bolýan bolsa elbette. Dünem gowuryňy ziyaret etdim. Sessizce ağladım, ýaşymy seçdim. Surata sen canly soduryň çekdim, canly diýip bilýän bolsam elbette. Men bir ýalňyzlyga sürgünden beri, ne jansyzmyn, ne de dünýede diri. Meniň täk söýgüniň kökleri gowry, bir kes gowry diýip bilsem elbette.